Kofe gowy zat bi. Hawa. Iç içeň pediň galdyrýar. Sen şu wagt şon zat edýäň-ä, diliňi açyp peltekleýär-de, hä? Şu kofe. Ýo, ýo, bir awurtla, ondan soň gürleýşiň bar. Bir awurtla. Hany indi gutla. Ýo, ýo, ýo. Ýo, indi gördün diliňi açyp dur. Ha näme, şu wagt maňa diýýär adamlar, ýataňok. Diýjek sözüň diliňe gelip dur. Nämeden? O nesil kofe? Hawa. Bir owurtlaýaň, boldy. Öýe ýadap barýaň-a. Çagalaň bilen gürleşmän ýararsyňmy diýýärler-dä. Nesiliň. Ýarar. Ýarar. Eý, irden mara. Sag bolsun şu. Irden öňümden çykan. Bäş ýaşulyň üçüsi şeýle şahandaz adamlar-da. Indi nesilem içýär welin beýlekisem şahandaz boldy. Bu diýmek Eýýäm dabaraň başyndan ýaşulularymyzyň gülüşip, degişip, şatlykly alyp çykmaga ak patasy. Kabul bolsun! Ämin hemmämiň kabul bolsun. Hawa. Säher turup syr ýüzüňi kofýaňy. Wah-eý! Päkligiňden bolup bilseň şonça bol. Sen sanyma. Her kofýanyň sanyny sen sagama keýp alanyňa monça. Woo! Bolýa sag sag bolsun. Nesil kofe kontrakty teklip berýär ine. Şu açyr biz bara. Ine men gapdalymdan maňa ýoldaş e, bloger gözläp berdik ha. Aý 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 daýma la. Wah ine ine. Özüm Ine. gül etjek Aa, be. Janyň saglygy. Daş etdik. Işiňde üstünlik arzuw edýän hemmäňize. Başyňyz dik bolsun, kabul bolsun zyýaratlarym. Sag bol arkadaş. Bolýa, sag bol. Mundan gowy reklama bolup bilmez. Mundan gowy bolup bilmez. Sag bol. Eý Allajan bulaň owadanlygyny. Medeniyetiniň öňüzden tüýs ýürekden gutlaýas segseninji ýyllaň adyndan. Segseninji ýylyň oglanlary geldi bol şumat ýylyň gyzlary geň görýä bizi. O biz şo wagt gyzlaryň eli ýetmez oglanlary şo wagtky. Waý Allah. Menden 15 gyz da olsa da. Waý waý. Ene munam dak. Bu bu mak. Garaşdy dämi? Baýramyňyz gutly bolsun hemmäňiziň janyňyz sag bolsun ömrüňiz uzak bolsun gülki hemraňyz bolsun. Sag bol. Aglama Gülşat men indi sallat sen şirin bolsaň läle men saňa Perhat. Oguljan. Atajana näme bolýa gyz? Ýüzünden gar ýagýa. Eşitmediňmi? Nämäni? Çyndanam eşitmediňmi? Ýok. Goý, şuňa habary birinji sen eşidýärdiň-ä. Goý, o näme üçin men eşitmändirin? Maşyn sürüp geldi, onda-da hiç zat diýenok-a. Maşyn sürüp geldi, sürmesine. Hawa. Telefonyny goýup gaýdypdyr. Nirde? Bilenok nirde goýanyny. Öýünde goýandyr öýdüp pikir edýär. Gorkup dur. Şeýlemi? Hawa. Öýünde goýan bolsa iş gaýtdy bu gün. Maşynda goýan bolsa ýene gowy. Öýünde goýan bolsa näme? Wiý. Agşama çenli näme boljagy belli däl. Özem konserte gaýtdy, hä? Arçman. Hawa, Arçmana çykyşa gaýtdy. Dükanda goýanynam bilenok. Maşynda goýanynam bilenok. Öýünde goýup gaýdanynam bilenok. Öýünde goýan bolsa, aýalam telefonyny döwren bolsa, iş gaýtýar. Men aýtdy diýäýme. Goýsana bir senem bara. Men aýtdy diýäýme. Bolýa, sorap görjek özünden. Soraýany men aýtdy diý. Bolýa, barýançam aýtmaryn sen aýtdy diý. Atajan, gowmy ýagdaýlaň? O näme? Näme üçin ýüzüň salyk? Ha? Näme boldy? Ýok. Näme arçmana çykyşa geleniňe ökünýäňmi? Ýok. Onda näme üçin ýüzüň salyk? Ha? Ýol boýam gürlemän gaýtdyň. Şu gün bir hili nastroýeniýaň ýoklaýdy. Kelläňi goýup gaýdaýda, hä? Kelläňi. Näme boldy? Ýa howlup gaýtdym-da. Hawa. Telefon alman gaýdypdym-da. Bir şoň üçinmi? Näme boljak boldy-da öýe barsam. Goý. Berdim bir bozum oguljan. Aý gör-dä ýagdaýyň onda. Allajan zarýady ölüp, özi öçüp galaýmazmyka diýip otyryn özüme. Zarýadan dolduryp gaýtdymykam diýip durun-a telefony. Wah-eý, görgüli. Neme maşynyňda zat goýan bolaýma? Aý, on ýar bagt maňa ýetdirmeýär şo. Eee, onda Oguljan geljeň aýdany dogry bolupdyr-da. Olam bilýärmi? Wiý, wiý, aýtma diýdi-ow, aýdaýdym-da. Eý, bor-da, gaýrat et indi. Agşama çenli barýança. On ýaşa ýetmänkäň hezil bu dünýä. Çägä togalanyp oýnabermeli. Obaň ortasyndan geçýän mes suwy eşikli, eşiksiz boýlabermeli. On sekiz ýaşdakaň, hezil bu dünýä. Gyzlar meňki diýip gepläbermeli. Gün-günden üýtgeşik gelýän günleri bir-biriniň yzyna sepläbermeli. Adamlar, 35 ýaşdakaň hezil bu dünýä. Arkaňa alada ýükläbermeli. Uzak ýola düşen ýolagçy deýin ýetjek menziliňi çaklabermeli. Elliň alkymynda hezil bu dünýä. Entekler ýaşlygyňy ýatlabermeli. Süýji günler bilen başagaý bolup ýyllardan ýyllara ätläbermeli. Ýetmişden geçeňsoň, hezil bu dünýä. Kalbyňy päklige oýkabermeli. Öwüt-ündew berip ýaş ýeleňlere şer işe başyňy ýaýkabermeli. Şeýdip, Sallançakdan soňky deme çen günleri arkaňda daşabermeli. Asyl, asyl muň hezilsiz güni ýok eken. Munda hezil edip ýaşabermeli. Şu dostum otyr dostum ine. Türkmenistanyň at gazanan artisti Eldar Ahmedow. Türkmenistanyň at gazanan artisti Nurýagdy Rejepow. Biziň parlak ýyldyzymyz ine Mekan Şallyýew. Soprano da bar ýanymyzda ine, soprano man. Janyň sag bolsun dostlar, diňe toýda görüşeris. Essalawmaleýkim mähriban adamlar ine Hoja aga kim näme diýen bolsalar hemmesi ýalandyr diri jany sag ana halypa jan bir boş toklaňa gurula bir zatlar. Eziz adamlar janyňyz sag bolsun ojagyňyzda gülki şatlyk ýaňlansyn. Ömrüňiz uzak bolsun ogul gyzyň gowy boluň janyňyz sag bolsun. Janyňyz sag bolsun. Halypa şul aýdymym seň üçin ýörite diňle täze albomdan. Durmuş saňa garap aýdýan. Agy garany sen çatýaň. Indi näme ýolum tutýaň, Men düşünmedim oýnuňa. Durmuş guran bu oýnuňa. Nätdi? Aý, sen-ä silkä barýaň-aý maňa. Janyň sag bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Ýakynda Emin gardaşym bilen owadan ýurdumyzy, milliligimizi wasp edýän täze aýdym şekilli görnüşde ýörite diňleýjilerimiz üçin. Ýola dowam.